Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidil enbiýai we seyyidil murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlar, geçenki jeleselerde näçe zatlary ki biziň aramyzda wahhabiýet diýip saýylýar, wahhabiýetiň töhmeti urulýar, şolaryň hakynda gürrüň etdik. Inşallah taala onuň galanynyň da hakynda inşallah gürrüň etmekçi. Geçen jeleselerde kän zatlaryň hakynda gürrüň boldy. Bir ulakan bir gürrüň birde wehhabiýet töhmetiniň hakynda, wehhabiýetiň wagyýetiniň hakynda, nä porum bolupdyr, näjre bolupdyr, wehhabiýetleň alamatlary näme, nä porum, olaň-da hakynda bir mydar gürrüň boldy. Emma eger şu muhterem tagsyrylaň aýtýan keplerini biz kabul etsek, onda nauzubilla şaň aýtýan zatlary wehhabiýetiň alamaty bolýan bolsa, onda hemme ähli sünnet wal jemaat hasdan has Hanefi mezhebiň hemmesi Ymam Azam bilen gabat, Allama Şami bilen gabat, hemmesini başdan aýak şu kitaplaryň bar ýoguny äkidip barahym onda nauzubilla suwa dökamaly bolýar. Hemmesi onda wehhabi bolmaly bolýar. Halyňky nauzubilla beýle bir zat ýürege gelende adam fikre fikre goýýar seni narahat etýär. Ki beýle bir zat boljak zat däl. Ki biz geçen hemme ähli sünnet wal jemaatymyz hassa Hanefi mezhebiň hemmesi wehhabi bolan bolasyn. Biz habarsyz bolaýly mundan. Aýdylýan zatlaryň ýüzden 90 bäşisi, şaýat ondan-da kärrägi, şu wehhabiýetiň alamaty diýip saýylýan, sanalýan zatlar, şular hemmesi, hä, ähli sünnet wal jemaata muhalyf. Hanefi mezhebe muhalyf. Hä, arada bir dört-bäş murat bar, ki ony wehhabiýetiň alamaty diýip saýylýar, hä, ondan biz hem narahat haýratynda. Wehhabiýetiň wagyýeti näme, hakykaty näme, näporum olary tanymaly, inäleken men kitap märif etdim, Akaid ehli sünnet wal jemaat, der reddi wahhabiýet we bidat diýip. We şol kitaby men elhamdülillah üç tarap okyp çykdym. Şu wehhabiýet diýen jemaat musulman dogan, esli wehhabi diýilýän zat biziň aramyzda küllen şuň bir wujudy ýok esli. Belki bir sili lagzy şaýy fikri biziň aramyzda ba. Kimiň hakynda oturyp-da fikr edip barahym şolary, şol adamlary rahnamaýy etmeklik gerek. Goftamany ruz bilen oturyp-da barahym akly mantyk, delili Kuran, hadisiň üsti bilen oturyşyp-da barahym şolary tefhim etmeklik gerek. Kody Muhammed bin Al-Wahhabyň hakynda kulli ummat yslamyň içinde iki raý bar. Käsiler beter öwýärler we käsiler-de hordegiri etýärler. Hordegiri etýän adamlar hiç kim şoňa nauzubilla kafir, fasyk, fajyr ýa ýene bir zat diýip duranok. Belki bir sili lagzy şaýy ijtihady, lagzy şaýy ki öz nezeratyny beripdir, şol şondan waky bolupdyr diýe. Her bir suratynda ol Hudaýyň bendesiniň hakynda Allah rahmet etsin ony. Biz oturyp gelip oň hakynda gyzabat etmeklik meni seniň wezipemizde. Şon bir taryhy gürrüň. 300 ýyl mundan owal geçen gürrüň. Muň wagyýeti näporum, näjide bize belli däl. Hatda şu wagt ýaňky Ymam Gazali rahmetullahi aleýh Kimýa Saadaty ýazanda 450-nji ýylda dünýä gelýär, 505-nji ýylda dünýeden gaýtýar, 55 ýaşynda. Wagtyky Ýezidiň hakynda gürrüň etmeli bolýar. Ýezid biz hemmejigimiz bilýäris ki, şu Ymam Huseýniň razyýallahu anhuň gatlynda, hulasy be her surat eli bar adam. Emma aýa şuňa lanat ibermeli, ibermeliläliň hakynda gürrüň etýär. Şu diýýär bir wagyýet taryhy şi diýýär. Omuň haýgaty bize belli däl diýýär. Biri şoň özi dessur berdi diýip aýtýar. Biri ýok, şondan özi narahatmyşyk diýip aýtýar. Biri ýok, şoň ussandary öldüripdir. Şo şoňa hiç zat diýmäpdir diýip aýtýar. Der her suratynda bar bir zat diýenem bolsa diýýär. Dessur hem biren bolsa, nauzubilla şony öldürenem bolsa diýýär. Ýene ahyr deminde şoň toba edeni etmedigi diýýär. Bize belli däl diýýär. Ýa ýälekem Hazreti Hamza razyýallahu anhuny ýaňky Hazreti Wehşi öldürýär. Ol kafir wagtynda ony öldürdi. Emma soňram Hazreti Wehşi-de iman getirdi. Aýat çonki şol Hazreti Hamzany öldürdi, şoňa lanat ibermeklik dogrumy? Ýa şondan betnamy edip-de barahym ýamanlamaklyk dogrumy? Ýok, ähli sünnet wal jemaatyň agydasy. Her adam her form bolup gezipdir. Eger şoň ýüze-ýüz dinden öwrülip kafir bolanlygy belli bolmasa, Hä, Kuranyň üstünden, hadysyň üstünden belli bolmasa, şol adama kafir diýmek dogry däl. Bir adam aňrybaş telekede bolsa, hatda nauzubilla agzyndan araň ysy gelipdi ölse, şol adama kafir diýmek dogry däl. Gawy adama diýmeli kepşi, bolup berşä gawy adamdy, inşallah jennetidir. Teleke adama-da aýtmaly şi, bolup berşä gawy däldi, Allah Taala rahmet etsin, rahmete salsyn diýip aýtmalydy. Bu Hudaýyň beneniň-de hakynda şeýle. Muň hakynda gezipdi biz bu günki gün gyzabat etmekligimiz kimiň wagyýeti hem bize belli däl. Muň hakynda muhtelif kitaplar ýazylypdyr. Käsiler dost ýazýar, käwagt duşman ýazýar, dost sürýän kişi bolup. Muň haýgaty bize belli däl. Oň hakynda kepläp-de oň hakynda gyzabat etmeklik bize günä bolsa boljak, sogap ýok munda. Emma ondan bärde şu biziň aramyzda şu wagt Wehhabiýet diýip tanalýan zatlar, munuň ýüzden 90 bäşde ähli sünnet wal jemaata ters. We ondan bärik gaýtsaň-da, bir süri, hä, lagzy-şaýy fikri bar biziň aramyzda. Her bir jamaada-da bar. Emma olara sen wa wehhabi diýip aýtmaklyk dogry däl. Şol wehhabiýeti şu günki gün wehhabiýet, wehhabiýet diýip biziň aramyzda saýylýar. Bulaň köpüsi bir ähli sünnete ters zat. Bir süri lagzy-şaýy fikri bar arada ki, oňa-da bar ahim küllen dinden çykdy ýa oňa kafir diýip höküm bermeklik dogry däl. Inälek hem görseň, käsileri bar görseň, mezhep tutunmak şirk diýip aýtýar. Men öz aramyzda beýle bir zat şu wagt çenli göremok. Şu wehhabi diýen adamlarda şu form akyda bar diýip kitapda gelýär. Ýa many geçen ymamlara sögýärler diýýär. Ki men şu jür adamlary şu wagt çenli öz aramyzda göremok. Ýa saňa diýsem, şoňa meňzeş furuaty fykhyda gelipdi bar ahim öz nezeraty şahsyýetini berýärler. Görüp dursuň bir ondan bäş däne hadys ýat tutup bir dört-bäş däne kitap görüpdir, gelipdir öz nezer şahsyýetini Izä sahhal hadis fe huwe mezhebi diýip, her wagtky bir sahih hadys tapsaň, geçen ymamlar aýdypdyr, Ymam Azam rahmetullahi aleýhi aýdypdyr, şo meň mezhebim diýip, diýipdir, şuporym öz nezer şahsyýetini barahym fukahalara terjih bermeklik, hä şeýle bir lagly-şaýy fikri biziň aramyzda bar, ýok dä. Ýöne gürrüň şuň üstünde ki, bu adamlaň Jüdägene bir jamaaty ýok, jüdägene bir güruhy ýok. Danyşuw giripdir, internetden bir zat görüpdir, mahwaradan bir bernama görüpdir we şoňa meňzeş zatlar görüpdir, eşidipdir. Bir sili lagzy şaý fikri bäzi adamlara ha, tapylypdyr ki, olar bilen oturypda bar ahym bir akly mantygy delil-u borhanyň üsti bilen gürrüň etmeklik gerek. Emma bu taýda nälekem Wehhabi diýip, Wehhabiýetiň alamaty diýip, hormatly tagsyrylaryň biri öz gürrüňinde şu form kepleýär ki, Wehhabiler Hudaý bilen bendäň arasynda wesile gerekgä. Ol Allatagala bokurdak damardan size ýakyn, ýeňse damardan size ýakyn. Pes wesiläni näme etjek? Wehhabiler şeý diýip aýtýar diýýär. Wesile diýýänleri fakat ybadatdyr, ämaldyr. Ondan başga zatlar wesile bolmaz. Biziň delilimiz näme diýýär? Biziň delilimiz diýýär, Webtagu ileyhil wesile. Alla ýakynlamakdan çürim Allah Teala Sure-i Maide 35-nji aýatynda Alla ýakynlamak üçin wesile talap ediň diýipdir. Biziň delilimiz şu. Ondan sonra-da oturyp tefsir etýär wesiläni. Wesile diýerler am bolýar. Ittakullah amal bolýar, ibadat bolýar. Oňa webtagu ileyhil wesile. Muny am tutmaly bolýar. Ony tefsir etdirmeli, ýa muny täkid etdirmeli. O şoňa meňzeş bir syry zatlary hamana uly usuly Ylym taýdan hamana bir syry bäsleri bar. Şu ara oklap-da näme etýär? Öz maksadyny sabyt etmekligiň aladasy bolýar. Musulman dogan, hiç bir musulman, hiç bir musulman, hatda siziň şu wehhabi diýen adamlaryňyzda hiç bir musulman wesiläni inkar edip bilmer. Näporum wesiläni inkar etmeli? Ki Allah Taala Sure-i Maidede inälekem 30 Bäşinji aýatynda Allah Tagala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň. Allahyň aýdanyna görä boluň. Pygamberiň aýdanyna görä boluň. Webtegu ileýhil wesile. Şol Allaha ýakynlamaklykdan çürim. Allah Tagalaň gorbuny hasyl etmeden çürim, siz wesile talap ediň. Wesile tutunyň Hudaýa ýakynlamadan çürim diýýär. Emma gürrüň şunuň musulman dogan ki Wesile näme bolýar? Gürrüň şuň üstünde. Wesiläň tutulmaklygyna nä forumsyny tefsir etmeli, nä forumsyny düşünmeli. Awwal geçen jelselerde aýtdym ki, Kurany mufessirleň aýdyşyna görä düşünmeli, hadysy muhaddislaň aýdyşyna görä düşünmeli. Inälekem hemme tefsirler siz bardaň görseň, hiç bir tefsiri ähli sünnet wel jemaatda Hiç bir tefsir. Webtagû ileýhil wesiläni, Allahdan gaýryny çagyrmaly, Behweddini, Halet Nebini, Garahun kakany, ýene bilmeýän Resulullany, başga birini, şu Allahdan gaýryny çagyryp, sen ony çagyryp, sen gitde menden Hudaýdan meň dilegimi diläweri, ýa şoň özüni çagyrylýa görseň, ýa falany dadyma ýetişeweri, Hudaý bilen kasam, hiç bir mufessir şuny Allahdan gaýryny çagyrmaly diýip wesiläni tefsir eden zady ýok. Wesile-de musulman doganlar iki gysym bolýar. Wesile diýenleri bir bolýar wesile amal bilen bolýar. Bir bolýar wesile duada bolýar. Amalla wesile etmeklik munda hiç kimiň yhtilafy ýok. Wesile amalla diýenler näme bolýar? Şu wagt diýilýär namaz kilidi behişdes. Namaz jennetiň açary. Pes wagty Allah Taala siz Allaha ýakynlamadan çynym wesile talap ediň diýýär. Ine her bir namaz okaýan adam şu amaly bilen wesile talap edip duşada. Ýa hamana arada şeýtanyň öňünde bir duran bir goragdyr, siperdir diýip aýdylýar. Pes bir adam arada tutýar, şu Allah Taala ýakynlamadan çürim. Allaň aýdanyny durmadan üçin bu wesile talap edip gezip. Pes hakykatynda wagty Allah Taala webtagu ileyhil wesile siz Alla ýakynlygy hasyl etmeden üçin Allaň gurbuny hasyl etmeden üçin wesile talap ediň diýe hemme musulmanlar şo wesile talap edip biýä namaz okaýarlar, araza tutýarlar. Bu bir am zat ýani. Bu ýani biduni wesile asyl bar hem Hudaýa dogry durup boljak däl ýani. Amalsyz Hudaýa dogry durup boljakmy näme? Pes wesile diýerler amalla hemme musulmanlar edip diýer. Ýöne bir zat şu arada mähelli ihtilaf bolugly. Ki wesile dogada näme bolýar? Inälekem bi hormatlyň aýtmyşy bilen wesile diýerler am bolýar. Hemme zat bolup bilýär diýip aýtýar. Şuny bir derňäp görmeli ki şu gün kun gelip barak hem şuny wesile am tutmaklygyň näme diýip şular şu forum şuny tefsir etýärler. Elbetde bir zat doganlam. Kişiler şu gün kun öz maksadyna myradyna ýetjek bolup, ýa bir galat fikri derekli, ýa başga bir maksatlar derekli, ki awal bir kep aýdylypdyr şondan dänilmejek bolup, Kurany gelýärler öz raýlaryna görä tefsir etýärler. Kurany tefsir etjek bolsaň 15 sene ylym gerek. Awal başda şo 15 ylym mende ýok kamyl suratynda. Türkmen sarada hiç kimde ýok şo. On bäş däne ylym gerek. Pes meni seni iki özümiz bir mezhebe mukallet bilýäs, Ymam Azamyň yzyna düşýän bilýäs, wagtyky biz Kurany tefsir etýäs, ştada geçen 1400 ýylyň içinde şi ummaty yslamyň içinde şi näporum tefsir edilipdir şony gözlemeli. O näme diýip, şon hadys inälekem gelýän mirkatda men fesserel Kur'ane bi re'ihi fekad kefere. Her kim iki Kur'an öz raýyna görä tefsir etse, geçen 1400 ýyly gözlemese, Ol, Nauzubillah, dinden çykmaklygy mümkin diýipdir. Men fessirel Kur'ane bi re'ihi felyu'id wudu'ah. Her kimiki Kur'any öz raýyna görä tefsir etse, geçen mufessirleň aýdanyna görä bolmasa, şolaňkydan çyksa, ol gitsin dehretini täzelesin. Şu aňyrbaş bir telek iş etdi şul adam diýipdir. Biz şu taýdan musulman doganlar, biz hem gerekli şu gün wesiläni düşünjek bolsak, näme wesile bolýar? Biz göreli geçen mufessirler şuň hakynda näme diýipdir. Inälekem hä, Tefsiri Ruhul Beýandan bir zat beýan edilýär. Ki, wesile diýýänleri ulemaýy tarykat, meşaýyhy hakykat bolýar. Hä, oň hakynda inşallah men gürrüň bereýin. Ki, sahabe Ruhul Beýan, Allama Hakky rahmetullahi aleýh, o-da Henefi mezhep, şuň hakynda nezeri näme? We şo bendäň şu kepi aýtmakdan maksady näme? Bilýärsiňmi näme edilýär? Umuman kepler gaýçy edilýär. Şuň öňünde ardynda bir kep bar. Şony aýdylmany bar ahym şu ortajygyn tutulýar. Şo taýdan şu galat fikirler arada ijat bolýar. Nälekem şu wagt men size jennetden gürrüň bersem, jennetden gürrüň bersem, bersem, ortadaky oturan miwaň birini oklap görsem, meh, şu jennetiň, jennetden geldi şu diýip aýtsam, sen ynanarsyňmy ahym? Şu miwa nireden gelipdir? Bular tükänden gelipdir, onuň ewi bar. Aňyrsy belli muň näme, bular dünýäň miwasy. Şuňa kim ynanjak ahym şu suratynda? Pes wagtyky bir kep aýdyljak bolýa, şu kefiň ewini ardyn bir gözlemeli. Näme diýýä? Nirden gelipdir? Maksat näme? Ýazan adamyň maksady näme? Şony şu taýda derňemeli bolýar. Wesile dogada näme bolýar? Awwal başdan wesile diýende, wesile diýenleriniň özi näme? Hudaýdan dilenýär, ara bir zat salynýar. Ýa falany diýip sen oň özüni çagyrýaň, bula wesile bolmady, bula dogry şoň özi boldy ahyr. Ýa Allah diýip Hudaýa sygynylýar, ara bir zat salynýar. Awwalky söz imanyň wesile bolup bilýär. Bul Kurandan sabyt zat. Rabbena amennä, Ýa Allah biz iman getirdik seň özüňe, seň pygambaryňa, seň şerigatyňa. Ýa Allah fagfir lena zunubena. Öňçä Rabbena diýip dilediň. Amennä diýip imanyň wesile etdiň, imanyň ara saldyň. Soňram-da öz dilegiňi Hudaý Tagaladan dilediň. Şuňa wesile diýilýär. Ýa amal bolýar, amaly salyha ynsanyň wesilesi bolup bilýär. Muny Pygamber aleyhissalatu vesselam bir gawy suratynda açyklap düşündirýär. Wesiläni näporum bolýar, näjre bolýarlygyny hakynda. Pygamber Huda inälekem Sahih Buharyda Bir dastany beýan etýär, Pygamber aleyhissalatu vesselam bir üç nefer Ashab-y Rakym diýip aýdylýar. Ashab-y Kehf-ä belli, Ashab-y Rakymyň tahtynda şu dastany aýtýar Pygamber aleyhissalatu vesselam. Ashab-y Rakym diýenleri bir üç nefer dost, hulasaja türkmen suratynda aýdaýyn kem-kän Allah Taala maaf etsin. Hä, üç nefer dost bir dagyň gapdallaryna dost bolup gezip gelerler. Bir muratlar piş bolup şu tada bular bir-birine sataşýarlar. Biri çopan adam, Biri täjir adam, biri-de keşabar taýhançylyk etýän adam. Bular üç bolup dost bolup gezip bilen wagtynda şundan birden depeden bir gaty jöwenek ýaly güýçli bir ýagyna meňzeş bir zat gelip, bular niräk gaçjagyny bilmäni şol gapdalda dagyň kewigine bir dagyň kewigine girdi diýýär, bir gara girdi diýýär. Allah Tagalaň emri bolup şol depeden bir daş togalanyp togalanyp gelip ýaňky diýýär, garyň kewigiň gaba agzyna. Gapak boldy diýýär. Bolan-bolan bir nur-da görnenak diýýär. Falany otyrsyňmy? Otyn. Falany barmyň? Bar. Näme etmeli diýdiler diýýär. Hiç kim ýok bu nejat bersin. Näme etmeli? Onda Alladan başga nejat berjek ýok diýdiler diýýär. Näme edeýli onda? Onda doga etmeli diýýär. Näparyň doga edeýli? Onda her kim öz ömründe bir Hudaý üçin bir eden işi bardyr. Şony ara salsyn we şony doga etsin, wesile etsin şony diýdi. Pygamberiň aýtýan dessany şi. Osam şondan ýaňky çoban aglap doga etmän durdy, Ýa Alla diýdi diýe, meň enem-atam bar, men bir çoban adam, ä, men hemişe mundan baramda, goýnum sagamda, adatym şi, öwünçä ene-atamy doýurýaryn. Soňram galanyny oglan-uşaga berýärdim. Bir gün gijeňräk bardym, bir enem-atam-da ýatyk galypdyr. Bir süýdi oglan-uşaga owalky adatymy döwmejek boldum. Oglan-uşagy bir hile bilen, bir süýjülik bilen ýatyrdym. Inälekem bilen beýle-şeýle diýip, ä, ene-atamyň aýagynyň ujunda bir wagtda şular turar, aç-suwsuz turamasyn diýip, daň atynça, ýa Alla şolaň baýa, baş, a, baş-aýagynda men dik durdum, ta bir wagt şular ajygyp bir zat edip turamasyn. Ezýetçilere ýetişamasyn, aglap doga edip otur, Ýa Alla, Sen bilýäň ki, men şol işi Sen razy bolsun diýip etdim. Ýa Alla, eger şondan razy bolan bolsaň, görýäň, ýa Alla, näpurun bize bir kynçylyk düşüpdi, mundan nejat tapjak boljak, ýa Alla, näpurun mundan nejat tapmaly, ýa Alla, bir giňişlik ber diýip diýe doga etdi diýe. Alladan diledi, ara öz eden amalyny wesile etdi, ýene Hudaýa sygyndy awwalynda-soňunda. Allatagalaň emrine daş bir gymyldady diýe. Aňyrdan bir ýalkym bir nury göründi diýýär. Ol täjir doga etmän durdy diýýär, Ýa Allah diýip diýýär, men diýip diýýär bir agamyň gyzy bardy. Ol agamyň gyzyny nauzubilla men hemişe telek işe çagyrardym. Şonda ol hiç wagtda kabul etmerdi. Ol Hudaýdan gorkýan adam, gorkýan gyzdy. Şonda bir gün bir ýyl diýýär açlyk düşdi diýýär. Açlyk düşdi, agamyň gyzy ýörtüp geldi diýýär. Şeýle bir açlyk, gadym türkmenleň gaýyş iýen wagty ýalak bir açlyk. Şondan diýýär, agamyň gyzy ýörtüp geldi. Agam şeýle-şeýle, enem-atam ölüp barýar. Sen bir zat ber maňa, sen ýene bolsa barly, sen tajyr, sen baranda diýip diýýär. Onda nauzubilla şol häki teleke niýetimi aýtdym diýýär. Sen şoňa razy bolsaň, men berme bolsa bereýin. Çäresini tökedip, Ene-atasynyň nejatyny hasyl etjek bolup, ene-atam ölüp barýar diýip, bolýa men nauzubilla razy diýipdi. Şol işiň başyna barmaly bolanda, oturanda, ýaňky gyz ýatan ýerinde ýüzüneme bakdy diýe, aýtdy diýe, sen Alladan gork diýdi. Sen Alladan gork, Allah Tagalaň baglap goýan zadyny Allah Tagalaň nikasy bilen sen aç diýdi. Şonda Ýa Alla diýdi, ýa şol gyz, şol ýagdaýda men tolkun urup duran şehwetim bir gapdaldan, şol Alladan gork diýende, meň ýüzüme bakyp aýdanda Ýa Alla seň howfuň meň ýüregime düşdi. Ýa Alla şonda men näme etjek bolsam elimden gelýärdi. Şonda Ýa Alla senden gorkup, fakat seň razylygyňdan çürim, Ýa Alla şol işden men el çekdim. Ýa Alla sen bilýäň diýdi diýä, ki men şol işi sen razy bolsun diýip etdim. Senden gorkup etdim. Ýa Alla şol işden razy bolan bolsaň, Ýa Alla şeýle bir Daraň direň ýa Alla nejat ber bir goşaýyş iber bize ýa Alla diýdi diýe. Bir giňişlik ber ýa Alla çykyp boljak ýa bu tada biz galsak hemmejegimiz öljek diýdi diýe. Şonda Alla talaň emrine daşy ýene bir mudar gymyldady diýe. Heniz adam çykyp bilenak ýöne. Üçlenji tarap ol ýaňky taýhan doga etmän durdy diýe. Ýa Alla diýdi diýe. Men güne palança nefer ä kärgerçilige tutýan. Bir gün bir gezip ýören saýyl geldi diýe kärgerçilige. Geldi diýýä, Om diýýä, işledi diýýä, ikindi nara boldumyň hakyny eline berdim diýýä. Makyny eline beremde, gözledi, munda meň hakym bolmaz diýip, zyňk goýberdi diýýä. Sen meň hakymy iýdiň, beýle-şeýle diýip diýýä, galmagal edip go çykyp gitdi diýýä. Osam men niýet etdim diýýä, şuň malyny men sermaýa edeýin. Bir zat alaýyn, Hudaý taşyna ösdürse, her wagt öwrülip gelse, şu mal nagadar össe, şony şuňa berip goýbereýin diýdim diýýär. Şonda Hudaý Tagala muň ýaňky malyna bereket berýär. Bu bir mutdatdan bir sür goýun, bir sür sygyr boldy diýýär ýaňky. Häki saýyl näçe ýyldan soňra şo taýdan geçip barýarka, Aý, şul adamda bir hakym da bar, baraýyn, diläýin, aý, berse berer, bermese bermer diýip ýaňky gapa geldi diýýär. Şondan şeýle-şeýle gelip aýtdy diýýär, men häk saýyl sende bir günlük hakym bardy, şony maňa ber diýip aýtdym diýýär. Ýüzüni gözledim görsem şol öňki garyp. Onda diýdim diýýär, şu duran sür goýun, şu duran sür sygyr, şuň hemmesi seňki diýdim diýýär. Onda men masgara etýärsiň sen, barynda bolsaň özüňe baranda, beýle-şeýle galmagal etdi. Ýok, men masgara edemak seni diýdi. Oýnak edemak. Şu malyň hemmesi seňki, şondan şo durşuna hemmesini alyp gitdi diýýär. Onda ýa Alla diýdi diýýär, doga etýänini. Ýa Alla şol işi men sen razy bolsun diýip etdim. Çünki owal Hudaý bilen wada edipdir, kerwakçy öwrülip gelse berjek diýipdir. Ýa Alla şol işden razy bolan bolsaň, ýa Alla bizi nejat ber şu bir daryň direň adam mundan çykyp biljek ýa Allaň emrine daş ýene bir gymyldady diýýär. Allah Taala sag-aman towfyk berip bildi, sag-aman çykyp gaýtdylar diýýär. Inälekem şu hadysda Pygamber Aleyhissalatu vesselam amaly wesile etmekligi öwretýär. Inälekem bir iki rekat namaz okaýarsyň, Pygambere salawat iberýärsiň, bir ýetime kömek etýärsiň, bir öýlenjek ýigide kömek etýärsiň, başgaki din ugruna kömek etýärsiň. Arada işiň daraň dile düşende, şol awal Hudaý üçin eden işleň ara salýaň, Ýa Alla, şol işi men senden üçin etdim, sen razy bolsun diýip etdim, Ýa Alla meň malyma giňiş, muşkulatyma giňişlik ber. Ýa Alla şu muşkulym çözeweri, Ýa Alla merizim şypa bereweri diýip kimden dileýärsiň? Alladan dileýärsiň. Ýa inälekem Gawy adamlaň dogasyny wesile etseň bolýa. Bi hode sahaby Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellemden sabyt. Hazreti Omar razyýallahu anhu aýtýar ki, Allahumma inna kunna netewesselu bi nebiýike. Bir ýyl bir açlyk düşdi, suwsuzlyk düşdi, gahty düşdi diýýär bir ýyl Medinä. Hazreti Omar razyýallahu anhu şu tada wagtyky istisga diýilýär, ýagyn dilemeklik namazy gidip düzde okaýarlar. Şonda doga etýär, ýa Allah diýip diýýär. Biz mundan owal ýagyn ýagmanda pygambere doga etdirýärdik. Ýa Allah indi diýip diýýär pygamberiň agasy Abbas razyýallahu anhu anhu o şol ýaňky bir aňrybaş bir ýaşuly adam pygamberiň agasy Ýa Allah şoň dogasyna tewessül etýäs Ýa Allah sen şoň dogasyndan üçin bize ýagyn ber diýip diýýär Ýa Abbas doga et diýdi diýýär o-da oturyp doga etdi diýýär Allah Tagala diýýär yz ýanyna Medinä girmäkäler diýýär Şoň dogasynyň berekedine ýagyn berdi diýýär. Ine hem şu günki gün bizde bir ýagşy adamdyr, alymdyr, ulamadyr, baryp-da bala hem doga etdirmeklik, doga almaklyk, ýa deň urup bir zat sen maňa doga edewer diýip, şoň dogasyna tewessül etmeklik Hudaýy ýakynlamadan çürim munda bir irat ýok. Ýöne bir gürrüň bar, doga etdirmeli bolaňda hetmin ahun molla doga etdirmeli diýen gürrüň ýok. Hazreti Omar razyýallahu anhu wagtyky Hä, haja gitmeli bolýa. Pygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Omara bakyp doga aýtdy diýýär, La tensana fi duaika ýa ahi, eý doganym Omar, meni dogaňdan ýatdan çykarmawer diýdi. Pygamber Huda özünden giçjikden doga isleýär. Doga etmekligi hetmin özünden ulakandan islemeli diýen gürrüň ýok. Ýa falan ýerik baryp falan tagsyda biz doga etdirjek diýip gitmeklikde bir şeýle bir zeruret ýok. Barsaň ýoluň düşse bararsyň doga etdirersiň. Ýa gitmeklikde bir irat ýok. Ýöne şu hetmin baryp ulakana doga etdirmeli diýen gürrüň ýok. Özünden giçik-de doga etýär. Oň-da dogasy kabul bolýar. Nälekem biz şu wagt salawaty berýäs-ä, Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Pygamber salama bir doga şi. Doga iki pygamberiň derejesini galdyrýar. Näinki pygamberde bir günähi bolsun. Ondan soňra inälekem, hä, ştada Wagy Osman ibn Huneýf onuň Pygamber aleyhissalama tewessül etmekligi marahym ştada umumen Hudaýdan gaýryny çagyrmaklyk delil tutunýar. Musulman dogan gitsin her kim tamamy hadisi kitaplary okysyn şu wakadan fakat baryp pygambere doga etdirmeklik diýen bir zat tapylýar. Tewessül diýilýän bir sabyt zat, emma şu forum hadyslardan gelip öz nezeri şahsyňy ara salyp Alladan gaýryny çagyrmaly diýip delil tutunmaklyk bolsa bir ulakan bir günäkärçilik. Osman ibn Huneýf diýýär, ýa şoňa meňzeş ummaty yslamda küllen bir sabyt zatçy ýany gelipdi barahym, a Allah Tagala ýakynlamadan çürim tewessül etmeklik. Iňki soňusy Geçen enbiýalaň, öwlüýalaň, şuhadalaň hormatyna diýip dilemeklik. Geçen jelesede men şuny aýtdym ki, pygamberleriň we sahabalaň adyny tutmaklyk hormatyna diýip dilejek bolsaň bolýan zat. Sahabalardan bärik hiç bir adamyň adyny tutmaklyk dogry däl. O näme diýip, şon olaň jennetili geçenligi bize ýüze-ýüz belli däl. Bu kepi kim aýtýar? Hä, dogry, Wellezine-ttebe'uhum bi-ihsan, razyýallahu anhum we razu anh gelgili, emma gürrüň şuň üstünde şu bir akydeti mesele, meni sen özümizden Kurandan istidlal etmekden hakymyz ýok. Muny nälekem Allama Turpoşi rahmetullahi aleýh El-Mu'temed fil Mu'tekadde, hä, şonda aýtýar, keşi akydy ehli sünnet wel jemaat diýe, ki diýe at tutmaly bolsa diýe, jenneti diýip aýtmaly bolsa diýe, ol bir adama jenneti diýmeli ki Kuranda hadysda gelipdir. Galan adamlara jenneti diýmeklik dogry däl diýip. O wagty şolaň jennetiligi bize belli däl. Ştada şolaň adyny tutmaklykda bir ulakan bir ýalňyşlyk. Hudaý Taala bir juret asyl bir namälum zat nämeligi bize belli däl. Ýagşy gümän inşallah hemmeler jennetidir. Emma at tutmaly bolsa fakat Kuranda enbiýalaň we sahabalaň atlary ki Kuranda hadysda külli sahabalaň adyny tutmaklykda hiç bir muşkil ýok. Inälekem, hormat diýip dilemeklik käwagtly käsi doganlarymyz bar. Beter şuň hakynda gaty durýar, bu diýýär sabyt diýýär, beýle, şeýle. Ýok, sabytlygyna siziň aýdýanyňyz bir kepiňiz dogry. Ki şuň hakynda nassy sarih ýok pygamber Hudadan. Ki hormat diýip pygamber Huda doga eden bolsun. Pygamber aleyhissalamdan sabyt zat däl şi. Emma Hanefi mezhebiň ulamalary we başga-da nagat ulamalar, inälekem Pygamber Hudadan hadys gelipdir, Allahümme inni es'eluke bihakkis sâiline aleyke, Ýa Allah men senden garyp-gasaryň haky üçin dileýän diýip aýdanda, Pygamber Huda tebessül etýär. Ýa Allah men senden dileýän garyp-gasaryň haky üçin hak diýdigi näme indi ustada? Hak diýdigi arap dilde bir manysy bar, ajam dilde bir manysy bar. Oham şony ulamala Allama Şami rahmetullahi aleý ýaňky El Hazr wal Ibaha faslun fil beýaň içinde bir fasl bar, faslun fit tebessül minallahi subhanehu we taala Hanefi mezhebiň ulakan bir alymy, ulakan bir fakyhy onda şol aýtýar ki eger ew yuradu bil hak el hurme wal azame eger hakdan hormat Ýa ululyk maksat alsak diýýär, onda diýýär, feýekunu min babil wesile, pes şu wesile etmeklik bolýar diýýär. We Allah Tagalaň öz aýdan kefi, webtagu ileýhil wesile diýýär. Pes şu taýdan ki, şu zady her bir suratynda Hanefi mezhebiň ulamalarynyň nezeri şi, muny-da näme etmeklik gerek, ihtiram bilen Kabul etmeklik gerek. Hä, kabul etmeseň, bu bir mähelle ijtihat bolugly. Munda oňa-muňa dil ýetirip barahym, ýa ýene bir zat etmeklik gerek ýa. Kabul etseň, inälekem Hanefi mezhepdeşi, başga biri kabul etmände bilen ol Hanefi mezhepden çykdygy dä, ýa nauzubilla onuň gumrah bolupdy barahym dinden azdygy dä. Şu-da bir jaiz zat, etseň bolýan zat ýany. Palanyň hormatyna diýip diläňde hetmin dogaň kabul bolmaly ýa-da gürrüň ýok ýany. Asyl iman, ämaly salyha. Asyl wesile-de şi. Şu ýaňky aýdan zatlarym şular wesile. Ýöne gürrüň şuň üstüneki, awwal başdan mesdak kim iňki awwaldan şu webtegu ilehil wesiläň öwünde du. Şu hitap awwal başdan kime bolupdyr? Awwal başdan şu pygamberlere bolupdyr. We awwal hemme pygamberlerden başga-da biziň pygamberimize bolupdyr. O pygamberler ki dünýeden geçipdirler. Olar ki öz wagtynda wesile talep edipdirler. Şu Kuran biziň pygamberimize inigli. Awwal başdan şu pygamberiň özüne Hitapçy, Sen Hudaýa ýakynlajak bolsaň, wesile talap et. Pygamber wesile talap edipdir. Inälekem Hezreti Omaryň dogasyna wesile talap etdi. La tensana fi duaike ýa ahi. Eý, doganym Omar, meni dogaňdan ýadyňdan çykarmawer, maňa doga edewer, şoň dogasyny wesile etýä, Allaha ýakynlamadan çüri. Öňküden-de beter gorp hasyl etmeden çüri. Ýa inälekem Ýesteftihun Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem bi sa'alikel muhajirin. Merkatda inälekem şu gürrüň gelýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam garyplaň, hor-homsy bolup gelen adamlaň dogasynyň bereketine Allah Tagaladan kafirlaň aleyhine piruzi talap etýär diýdi. Kafirlere üstün çykmaklygy garyp-gasarlaň dogasynyň bereketine diýýär Pygamber Huda tewessül etýär diýdi. Pes Pygamber Huda-da tewessül edipdir. Ýöne gürrüň şuň musulman doganlam, haýsy bir mufesser Wesiläni Alladan gaýryny çagyrmaly diýip tefsir etdir. Heý, şeýle bir zat bolupdyrmy? Gürrüň şuň üstünde. Şuny başdan näme etmeli bolýar? Tefsirleri agtarmaly bolýar. Musulman doganlarym, başda men Hudaýa kasam içip aýtdym. Hiç bir mufesser Alladan gaýryny çagyrmaly diýip webtegu ileyhil wesiläni tefsir etmeýär. Hemme mufesserler muttefak, hemmesi şoň. Hiç bir mufesseri ýok. Şunda barahym, gelipde barahym. Şuparym barahym Alladan gaýryn çagyrmaly diýip barahym wesiläni tä nämeden bolsun tefsir eden bolsun. Inälekem hemme mufesserler muttefak webtagu ileyhil wesile diýýäni eý el kurbetu bil a'malis saliha. Inälekem tefsiri Sure-i Maide 35-nji aýat. Allah Tagalaň aýdan kefi, Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň, webtagu ileyhil wesile, eý Allah Tagala ýakynlamakdan çürim, öz nebsiňizden çürim, Hudaýa ýakynlamakdan çürim, şoň sogabyny hasyl etmeden çürim wesile talap ediň diýip aýtýar. O hem ştada tamam müfessirler Wesile diýen zady El-kurbetu bil-a'malis-saliha, Hudaýa ýakynlyk talap etmeli, wesile talap etmeli diýdigi näme? El-kurbetu bil-a'malis-saliha, amaly salyh bilen Hudaýa ýakynlyk talap etmeli diýip aýtdygy. Inälekem Sahibi Ruhul Beýan, jildi do, sefeýi sisedu heştady heft heştady heştinde şu mowzugyň üstünde bähs etýär. Allama Hakky rahmetullahi aleýh-de Webtegu ileyhil wesiläni başdaky mufessirler ýalak eýnen näme diýip aýtýar? Şu diýýär Hudaýa ýakynlajak bolsaň näme etmeli diýýär? Eý el kurbetu bil a'malis saliha amaly salyh edip diýýär wesile talap etmeli diýýär. Bu bir ejmaýy tefsir. Hiç bir mufessir şundan başga aýry aýry bir aýdan kefi ýok. Wesile diýenler näme? Bimagna ma ýutewesselu bihi we ýutakarrabu ilallahi taala. Tewessül diýilýän zady, wesile diýilýän zady diýýär. Bir zat ilki Hudaýa ýakynlamadan üçin diýýär, ara bir zat salynýar diýýär. Onda iman bolýar, ämal bolýar, ýaňky o zatlaryň hakynda ýaňy gürrüňdeş bolduk. Emma soramda ýene bir tefsirinde aýtýar, wesile diýilýän zatlar diýýär, dört zat bolýar ştada diýýär. Şu webtegu ileyhil wesilede, şu küllen şu aýatyň özünde dört zada eşara bar diýýär. Awwalyky iman getirmeli, her kim imany bolmaly. Ikilenjiden imandan soňra tagwa gerek. Tagwadan soňra Hudaý Taala ýakynlamak üçin wesile gerek ki, amaly salyh bolýar. We şoňa meňzeş dördünjisi Allah Taalanyň ýolunda Hä, näme etmeklik gerek? Jahada kuşuşu, zähmet çekmeklik gerek diýip. Pes şu taýdan belli bolýar, ki şu mufessiriň-de aýtýan gürrüňi başgaky mufessirler tersde. Emma şu taýda umuman näme edilýär? Edilýäni şi, ki şu taýda şuň yzynda bir gürrüň aýdypdyr, şoň ýarysy aýdylýar, ýarysy näme edilýär? Kesilýär. We şu forma adamlara düşündirilýär, Webtegu ileyhil wesile diýdigi Alladan gaýryny çagyrmaly diýip aýtdygy, nauzubilla. Ine, men okyp bereýin, Wa'lem, Bil diýýär, ennel aýatel kerime, şu aýaýy kerime ki webtegu ileýhil wesile diýipdir. Hä, sarrahat bil emri bi ibtigail wesile, şu aýa syrahatan emr edip du, syrahatan tesrih edip du, açyklap du, siz Alla ýakynlajak bolsaňyz, näme ediň? Wesile talap ediň. We la budde minha elbetde, hetmin sen wesile tutunmaly bolýaň diýýär. Fe innel wusule ilallahi taala la ýahsulu illa bil wesile. Hudaýa ýakynlamaklyk, Hudaýyň sogabyny hasyl etmeklik, Allaň korbuny hasyl etmeklik bolmaýar, meger wesile bilen bolýar. O-da näme? Ämaly salyh. Namazsyz Hudaýa ýakynlap bolarmy? Men musulman diýip aýlanyp ýörsem, hä, men musulman diýip aýlanyp ýörsem, namaz okymasam, näparym men Hudaýa ýakynlamaly? Araza tutmasam, näparym Hudaýa ýakynlamaly? Peşitada şuny aýtýar, Kişi diýýär, Fe innel wusule ilallahi taala, Hudaýa ýakynlamaklyk bolmaýar, meger wesile bilen bolýar diýipdir. O-da näme bolýar ştada? Ulemaýy hakykat, meşaýyhy tarykat, Allah Taala ýakynlamaklykdan çürim, şular wesile diýip aýtdy diýip. Indi ştada näme diýýär şu musulman doganlarymyzyň etýän işi? Ştajygyny alýar, inälekem wesile diýýärleri, ulemaýy hakykat, meşaýyhy tarykat bolýar. Pes nauzbillah, enbiýalary, öwliýalary, şehitleri çagyramaly diýýän bir agydany orta oklaýar. Ahy näme iş eýtmeli? Şuň yzynda okymaly-la şuň. Yzynda näme diýýär özi? Gate in merhele bihemrahiye hezr mekun, zulamat es betes ez hatary gumrahi. Ýagny sen şu Allah Tagalaň ýoluna barýarsyň, seň bir rahnamaň, seň bir murşidiň, seň bir çyndan bir hakkany ussadyň bolmasa, sen çukura gaçarsyň diýýär. Şol garaňkylyklardan gork diýýär. Gaty immerhele bihemrahi hezr mekun, bu Allah Tagalanyň ýoluny sen hetmin bir Hyzyryň bolmaly, ussadyň bolmaly, murşidiň bolmaly, saňa bir ýol kökezýän bolmaly. O näme diýip, zolamat est, garaňkylyklar öwde, betes ez hatary gumrahi, ýoldan çykmaklykdan sen gork, o taýdan sen Hudaýa ýakynlajak bolsaň, şu ulemaýy hakkanyny, şolaň aýdan keplerini, şolaň rahnamaýylaryny özüňe wesile tut diýip aýtdygy. Ondan soňra ýene-de gelýär yzynda, Wal amalu bin nefs ýezidu fi wujudiha. Öz nebsiňe görä amal etmeklik, aý dogry bolsa bolar-da diýip, bula diýýär şol nebsiň diýýär beter semrimekligine adamyň azmaklygyna sebäp bolýar. Emmel amalu wifka işaretil murşid. Emma amal etmeklik murşidiň, rahnamaň, ussadyň aýdanyna görä, we delaletul enbiýai wal ewliýa, a öwliýalaň we enbiýalaň delalat ýol kökeşine görä amal etmeklik Näme etýär diýýär, bu adamyň diýýär, etýän işini halyslaýar, we ýerfeul hijab, we ýusilut talibe ila rabbil erbab, ol adamy Hudaýa ýetirýär diýýär. Ştada çenli düşünseň bolýan gürrüň dälmi şu? Düşünip bolýan gürrüň ki, Hudaýyň bendesi bir kep aýdyp gelýär ştada, ki, enbiýalaň, öwliýalaň, şolaň rahnamaýylaryna görä, ussatlaň, pirleň, murşidleň rahnamaýsyna görä amal etmeli diýip aýtdygy. Ýene yzynda aýtýar, we fi suhbetil ahýar, Gawy adamlaň söhbetinde, wes-sulaha, gawy adamlaň söhbetin, ýagşy adamlaň barypdyr gürrüňdeş bolupdyr şolaň söhbetinde, şerefun azimun we seadetun uzma, bir ulakan şerafat, ulakan bir şunda bir saadat bar diýip aýtdy. Inälekem, webtegu ileyhil wesile diýip, nauzubilla, ştada gelip-de barahym şuň ewini ardan kesip, öz maksadyňy sabyt etjek bolmaklyk musulman dogan, şu bir gaty bir ulakan bir günäkärçilik şu. Munda şada aýdaýyn ki, pir tutunmaklygyň hakynda, pir diýerler hop, adyna bir wagt pir dakylypdyr. Pir diýerler kim bolýar? Käwagtlar bolýar-da, pir tutunmaly diýlende derrew çykan hem hassas bolýar. Şu adyna pir daksaň, Hassas bolýar kätile. Adyna başga bir zat daksaň gabul etýärler. Hamana sen şu wagt baryp bir däne iýmit bar, awwal şol adam şoň adyny ýigrenipdir. Sen barakynam aýtýarsyň, sen falan gazan gawarýaňmy? Derrew çykan gaşyny çytýar, ýok men gawaramok diýýär. Awwal iýdim mesmum boldum men. Ýüregim bulaşdy meň diýýär. Emma oturyp şol gazany düşündirseň weze men bir gaza bişirjek, şunda falan zat bar, falan zat bar, falan zat bar. Tamam şoň hasyllaryny aýtsaň emma adyny tutmasaň diýýär. Bu taze beter gowy zat diýip aýtýar diýýär. Bul hem şu günki gün biziň aramyzda şeýle bolugly. Käseler bolupdyr pirçilik bilen, sopçulyk ady bilen ýok-ýok zatlary şerigata goşupdyrlar, geň-geň zatlary edipdirler. Bula bir sopçulyk, pirçiligiň gürrüňi däl. Bula her bir jamaatda-da bir bolan zat. Pirçilik, sopçulyk almanda, ýöne öz adyna alym goýup-da, ýok-ýok geň zatlary getirende, şoň gaýry gabyl kabul bolşy ýalak. Emma aýa biz ulamalar ştada ret etme bolýaryn. Hemçinan şu suratynda pirçilik, sopçulyk-da öz muňunda bir hakgany ýol, Ýöne ol bir käte adamlar gelip şuňa ýok-ýok zatlary goşupdyrlar, olaň nahaklygyna delil bolmaýar ki. Inälekem, şu wagt her kimden sorasaň, tezkiýe nefs näme? Nefsiň teleki ahlakdan päklemeklik näme? Farz diýip aýtýar. Hop, farz dämi? Hawa. Yhlas tapmaklyk näme? Farz. Her bir işi Hudaý üçin etmeklik näme? Farz. Ryýadan gaçmaklyk näme? Farz. Hop, şu arada bir adam, ki şoň adyna murşit goýupdyrlar, pir goýupdyrlar. Sen-de şoňa ussat goý, tagsyr goý, her näme goý. Bir adamyň ki şuň hakynda şul işe belet. Şoňa baryp bir gol berip, sen öz rahnamaýyňdan bizi mährum etmäwer diýip, wagt-wagt şoň ýanyna baryp, şerigata görä şondan rahnamaý almaklykda näme irat bar? Indi sen şoň adyna her näme goýsaň goýaman. Oňam şo taýda musulman doganlar, şuň hakynda biz bara hem ýalňyşmaýly, gaty gitmäýli. Kanun tesewwufda şeýle, sofçylykda kanun şi, Kullu hakykatin reddethu şeriatu fehuwe zindikatun. Her bir sofçylyk ki şerigata ters gelse, şol küllen dinden çykmaklyk şi. Sofçylyk gerekli zat, Gowy zat, öz nowunda bir yslahy bir ýol, emma bişertiki şeriata muwafyk bolsa. Şeriat diýmekden maksat näme? Fykhe ähli sünnet wel jemaata muna muwafyk bolsa. Ol galan gaçan bir sofi özi ýalak meňzeşýä özünden etek biri bir zat diýipdir. Ol gelip du Hanefi mezhebiň fykyna ters gelip du. Ähli sünnet wel jemaatyň fykyna ters gelip du. Ony gelip meň pirim şeý diýip aýtdy. Meň bilmeýän murşidim şeý diýip aýtdy diýip, Hanefi mezhebiň fykh ähli sünnet wel jemaata ters bolsa-da, men pirimiň diýenini etjek diýmeklik, nauzubilla şu adamyň imanyny, külli ämalyny hatara oklaýan zat. Onuň şu taýda musulman doganlar, webtagu ileýhil wesile, Hudaýa ýakynlamadan çürim wesile gerek zat, emma wesile diýilýän zat iman, ämaly salah. Hiç bir mufessir wesiläni Alladan gaýryny çagyrmaly diýip, wesile şony tefsir eden zady ýok. Näporum şolar bize wesile bolmaly? Geçen jeleselerde men nagadar aýtdym. Näporum ölen adamlar maňa saňa wesile bolmaly. Inälekem Abdy Ýahun tefsiri Sure-i Mu'minun aýy set jildi sesinde bar okyda wezde Sure-i Mu'minun ýüzlenji aýatynda näme diýýär Abdy Ýahun? Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr. Alamy barzah diýilýär o möhkem diwara. Ýa jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýipdir. Öwrülip gaýtjak bolsa iberen akla diýýär. O wagty iberilmeýän bolsa, ara gelip duran bolmasa, bizden habary ýok bolsa, şular näporum wesile bolmaly şu? Näporum men seni çagyrmaly ýa falany ýetişewer diýip. Ol ki alem barzahdan bäri geçirilen ak. Eger bir adam jennetde bolsa, ol-a jennete giripdir, jennetiň nygmatlary bilen ho meşgul gözläp ýatyr. Ol öwrülip yzyna gaýtjakkä. Ýa bir adam azapda bolsa, ol ki azap görüp ýaty, azap perişdeleň elinden näpürüm şu öe gaýtjak diýse çykyp gaýdybilmeli ahyr. Bir akla gelýän gürrüň daş. Inälekem muny Molla Ali Kary rahmetullahi aleý şu gürrüňi Gaw suratynda Kitabul Jihatda Gaw suratynda açylyklap aýtýar ki Nygmatly adama nygmatda gezipýär, azapda gezip duran adam-da azapda gezipýär. Şu ähli sünnet we jematyň şu agydasy şu diýýär. Pes wagty agyda şu bolsa musulman doganym, gelip-de barahym bir nygmatdaky ýatan adam çagyrmaklyk ýa azapda ýatan adam çagyrmaklyk, o-da ki şo taýdan öwrülip yzyna gaýdybiljekkä, şuny çagyrmaklykda näme mana bar ahym? Otam şo taýda musulman doganlar, şu ýalňyşmaýly bir topar bir biasyl, bibonýat kitaplar bar arada ruhlar öwrüp gelip durandyr. Duşenbe gün, penşenbe gün, jumga gün, ýene bir zat. Ol kitaplarda-da aýdyşylyşy şi, ki şolar hantama bolup gelýär diýe. Olar-da doga hantama bolup gelýär diýe. Şo kitaplar eger çenli ki şo kitapda aýdylýan kepler dogry däl. Olar hantama bolup gelýär. Indi biz bu gün olardan hantama bolaly. Küllemimiz biz ewel ediglik kim muny? Olara hantama ol hadis şu aýdylýan kitapda bar sen kabul hem etsek. Ola hantama bolup gelýär diýe. Biz olardan näme hantama bolmaly? Öwliýalaryň, enbiýalaryň, şöhedalaryň ruhlaryndan. Oňam şu taýda musulman doganlar, şuň hakynda biz ýalňyşmaýlyň. Allah Taala hemmejemize towfyk amel bersin. Wesselamu aleýkum we rahmet. Ondan sonra da geçen jelesede bir mowzu meň ýadymdan çykypdyr. Allah Taala wagty ki diýdi, "Wabtagu ileyhil wesile." Allah ýakynlamak üçin wesile talap ediň. Hop ştada awwalky hitap pygambere da, pygamberden de göňden derejeli adam ýok şi. Pygamber pes wesile talap edipdir. Pygamber namaz okypdyr, araza tutupdyr, gürrüň beripdir. Dogasynda da wesile talap edipdir pygamber. Käwagtda diýilýär-de, pygamber wesile talap etmeklige ehtiýajy ýok. Kim aýdýar şuny? Kuran meger pygambere inläpdirmi? Meger awal başdan Kurana pygamber amal etmeli dälmi? Awal başdan şu pygamber amal etmeli şu Kurana. Webtagi ileyhil wesile pygamberiň özüne hitap. Eý Resuly Huda, sende wesile talap et Allaha ýakynlajak bolsaň. Wesile pygamber wesile talap edipdir. Allahümme inni es'eluke bihakkis sailine aleyke. Ýa Allah men senden dileýän diýip, arada garyp-gasaryň hakyny orta salyp Allahdan diläpdir. Pes pygamber-de Allahdan wesile talap edip diläpdir. Ol indi bähsi elmi hakdan maksat näme, hak diýip dilemek dogrumy ýa dogry dälmi, ony geçen jelesede men öz tabanyma görä aýdyp düşündirdim. Ýene bir gürrüň bar ştada. Ki şondan-da suistifada bolýar. A Kuranyň 89-njy aýat, Sure-i Bakarada bir gürrüň berýär. Welemma jahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. We kanu min kablu ýesteftihune alellezine keferu Şo tada şu aýatyň tefsirinde şu form diýilýär ki, kafirler pygamber Huda pygamberçiligine ýetmäkä pygamber bilen Allahdan nusrat dileýärdiler diýýär. Kuranda gelýän zat. We zeýif zeýif ahadyslerde şu gelipdir şu metlep. Ki ne form şolar pygamber bilen pygamber gelmäkä pygamberiň üsti bilen pygambere tewessül edip barahym Allahdan feth talap etýärdiler. Ştada nälekem tefsiri Jelaleýn sefeý çardäde ştada şol kafirler näpürem pygambaryň üsti bilen pygambar iken dünýä gelmäpdi şonda feth talap etýädile kafirlaň aleyhine piruzi talap etýädile olar şupormüşdik ki ýehudiler awal öz Towratynda Injilinde mesihiler görüpdirler Injilde ýehudiler görüpdir Towratda bir pygambar geljek ahyrky zaman pygambar şu Mekke Medineden çykjak Medinä hijret etjek Şoň haklygyny bilip, oturyp doga edersiň, Allahümme ensurna bi Muhammed, Ýa Allah bizi şol pygamberiki geljekde mebus boljak, Ýa Allah şoň hormatyna, şol derekli biz şoňa imanymyz bar, şol derekli Ýa Allah bizi nusret et diýip Allahdan dilärlemişdik. Ştada umuman näme diýilýär bilýäňmi? Inälekem pygamber dünýä gelmäkä pygamber çagyrypdyrlar. Nauzubilla, pygamber dünýä gelmäkä pygamber nirde çagyrmaly ahy? Pygamberde o wagt jeset ýok, pygamberiň bolsa nuruny Allah Taala halk edipdir. Ol bu älemde-de, ol başga bir älemde. Ştada-da näme edilýär bilýäňmi? Tährif edilýär kitaplarymyzy. Arada açyklamanjak öz raýyna görä şuny näme etýär nauzubilla? Tefsir edip goýberýär. Dogry, pygamber gelmäkä kafirler pygambere tebessül etýärlemişdik. Tebessül diýýärler näme ahy? Şoň pygamber çagyrarlarmyşdykmy? Pygamber o wagt ýokmuşdyk ki pygamber çagyrar ýaly. Bar bolsa bir gürrüň diýil hama. Ýok pygamber näme borum çagyrmaly. Biz belli bolýar şu tewessul diýenleri Hudaýdan gaýryn çagyrmak dä. Olara Allah sygynyň Allahumma ensurna. Ýa Allah bizi nusret et, kömek et. Näme, näme bilen? Şol pygamber iki mebus boljak. Şol pygamber iki ahyr zamanyň pygamberi bolup geljek. Şony ara salyp ýa Allah biz senden dileýäs. Biz şoňa imanymyz bar. Şol derekli, şoň hatyryna, şoň hormatyna. Ýa.